Salam ey vatandaşlar, ey dinleyijiler. Şu yerde biz özümüz halk bolup ýygnanyşdyk, vatandaşlar bolup ýygnanyşdyk. Şu aýda hemmemiz bizim Türkmenistan watanymyzyň ýaty gelecege tarap uly adamlar bilen ýöremek üçin alada edýän ýyllaşlar bolup bir maksadyň daşynda jemlenişip, indi biz näme üçin maksadymyz bir bolsa, näme üçin jemlenişip bilmeliler diýen soragy öz aramyzda maksat etmek üçin ýygnanyşdyk. Häzir her kimiň öz pikirlerini aýtmak üçin enejan ýoş-ýoşdan bir-birden emmesine ýer berersiňiz. Biziň şu taýdaky maksadymyz aýdaýyn ýygnanyşmamyzyň esasy maksady ýyllaşlar. Näbirden opposision toporlar bar, liderler bar. Halk tarapyndan hem şular ýaly bir teklip bar. Näme üçin barymyz bir maksadyň daşynda jemlenişip, bir tegelik stoluň daşynda pikirlenişip, gürleşip bilemiz ok diýip edilýän soraglaryň jogabyny tapmak. Ýagny opposision toporlaryň içinde bir-birden sanap başlasak. Nur Muhammed Hanamow, Gelli Kärizow, Halmas Söýünow, Sapar Yklymow, Döwlet Baýhan, Çemen Öre, Azat Haýtbaýew, Allamrat Rahim, Akbel Sapara, Murat Kurbanow, başga kim bar meniň ýadyma düşmedik, sanamadyklarym. Şularyň hemmesini bir tegelik stoluň başynda jemlenişip, bir pikiriň daşynda bir iş edip bilersmi ýa-da bilmersmi? Eger halk isleýän bolsa, eger siziň maksadyňyz halk üçin bir zat etmek bolsa, onu näme üçin halkyň isleýänine siz jogap berip kanagatlandyrmaly diýen sorag döredi. Şonuň esasynda da şu taýda her kim öz pikirini aýtmak bilen, jemlenişmek bilen şolary ýakyn wagtda öňümizde kepden içinde halk ina şu taýda 57 adam bar, 57 adam otur, 57 adam olup şolary çağırış etmek. Halkyň islegi birleşmek, bölünüşmek däli. Maksadymyz bir bolup näme üçin birleşip bilen dok diýen soragyň aslynda birleşip bilýänligimizi görkezmek, birleşip bilýänler bilen birleşmek. Hani şu arada halkymyzyň näme pikirleri bar, her kim öz pikirini dinlemek. Şonuň esasynda da enejan size söz berýän. İnşallah ýakyn wagtda da şolaryň ýanky sanak geçen opposision liderler, aktivistleriň hemmesini şu tegelik stoluň başynda görmek isleýäris. Wagtyny häzir agzybirlik bilen bellärsip pikir edýän. Salam Türkmenistanlar, salam vatandaşlar. Menem Nuriň Aýdylyna gaty goşulýan. Şoň üçin hem ilki sözi Aýna söz berelmeli. Aýna söz sizde. Sağ olun Enecan. Menem şul aktivist olarak şu bütün liderlerin bir tegelik stoluň başyna gelmesini isleýän sebäp diýseniz, bu diňe bizim pikirimiz däl. Men pikirimçe bütün halkym isleýär. Ene 30 ýyldan bäri opozisiýa işinde işläp ýörenler, şol ýolda ýöräp ýörenler. 30 ýyldan bäri hiç bir ýere barmadygy sebäbi halk bir ara getirmeli. Bütün halka. Bir ara ine çat o onun toparı, bu bunun toparı diýip ine Nuru dogry aýtdy. Şo toparlar bir ara gelende uly güç bolýar. Ayrı bolanymyzda biz her kim bir nemeden çalýar. Başka özüniň aýdymyny çalýar da. Eger bir ara şol ady geçilen bütün liderler, opozisionerler bir tegelik şol kruglý stol diýilýär-de, şoňa otursalar, bir öz pikirlerini aýtsalar, öz tejribelerini aýtsalar, ine şeýden de şeýle bolar, eýleden de beýle bolar. Misal Kiryazow öz diňe ýuridiski pikirlerini aýtsa da, şol nira yüz tutulýan olsa tutulsa, şo nira gidiljek olsa gidilse, diňe biz öz aktivistler diňe öz güýjümiz bilen ýöremäge çalyşýas. Ýöne bul bir ýere açenne gider. Soň iziňize gaýdyp seredeniňizde iziňizde aktivistlerim galmaz, halkam galmaz. Men şunu diýjek bolýanda, sebäp diýseniz ýalňyz hereket etmek isleýäňiz. Ýeke özüňiz hereket etmek isleýäňiz. Bu bolmaýar. Siz näme üçin ýola çykdyňyz? Halk üçin ýola çykdyňyz. Onda halkyň sözüni hem dinlemeli, halkyň pikirini nemetmeli, dinlemeli. Yine biz halk olarak bir ara geldik, toplandık ve sizden talep etýäs. Hemmäňiz bir ara gelinginde.
gelip bilýäniňiz gelin, gelip bilmeýäniňiz özüňiz bilýäňiz. Ana men aýtjak goýjak zadym şol. Sağ olun enejan söz bereniňiz üçin. Başgalaram kän bugün hemmämiz ine şu birinji gezek bütün şol toparlaryň aktivistleri bir ara geldi. Ine şol az möçberden hazır içimizde gatykan aktivistler var. Şoň üçin hem şu haýyşsizden bütün opozisionerlere, şu liderlere yüzlenýän hemmäňiz oturuň düşünün. Bol sağ ol enejan. Aynen. Sağ ol aynen. İkinci söz almaka bir minut bir daha diýatlaýyn. Ýene Kaka Murat Kadyrow, Narjan Mudaffer we Olga Çariyewna garaz bularym aýtmak ýatdan çykypdyr. Hemmesine de değişli. Adyny aýtmadyklarym hemmesine değişli. Inniki tegelik stollu hemmäňizi görmek isleýär. Aynen. Sağ olun Taňry alkasyn aýdanyňyz üçin. Menem siziň aýdanyňyza goşulýan olar siziň aýdyşyňyz 30 ýyllap berdi bolly. Olarym fikir etkendir. Bizim 30 ýyllap daşary ýurtda bolurlyp. Ýöne biz öýüňi desimiz gelýär. Şoň üçin hem memmetniň birikmesini bize misleýär. Inniki sözü 30 ýylymyz ýok. Ýok, bizim 30 ýylymyz, şoň üçin ýani bizim 30 ýylymyz ýok, galmady. Niyetimiz hem ýok galmak. Sebäbi bizim aňyrda çağılymyz bar, enelerimiz bar. Inniki sözü Murat Kılıçyça bereýin sebäbi bir ýeri kowlukka. Şoň üçin Murat Kılıçyç söz sizden. Sağ olun enejan. Salamu aleyküm hormatly vatandaşlar. Ine şunkuzum ne devlet toparından ne bir topardan gurulmady. Şunkuzum aşağıdan bular TikTok'ta aktivistler guruluşup şolun inisiativasy boýunça guruldy. Şoň üçin men goşulýan hemme aýdan ýanky aktivistleriň sözlerine gaty dogry häzir bir wagt geldi. Ya biz ukyply görüşýäs, ya da biz her kim aýratyn görüşüp ýene bir 10 meşgile ýanky diktator gidýär. Şoň üçin men hemme opozisiyon liderleri, hemme küçük liderin toparlarını, hemmeler çağıran şu kurgu yankı tegelik stolu. Şurada her kim aydıp, öz pikirini, öz yankı hareketini, näme etjegini aydıp, bileleşip bir yankı ştab hökmünde biz işlemeli. Sebäbi aktivistler, görgürler köpde. Şol aktivistleri onan pıtratsak biz onsoň yankı bir muşt bolmaýasa. Şoň üçin men goşulýan teklif edýän 26-njy gün 3-nji oktyabr 21:00 şol biz ýene bir gerek duşsak şu çağrışmada şol adamlar gelip bilse indiki gerek duş gurlaşaýsak bolurdy sebäbi hepde arasy protestler bolur Amerikada biz gatnaşyp bilmez. Sağ olun. Sağ olun Murat Kılıçyç. Size bize gelip goşulýanyňyz üçin çok köp minnetdarız biz. Inniki sözü men suda beren abla beresim melya. On Balnoy seretýär şoň üçin hem işi bolansoň suda beren abla berýär. Sağ ol enejan söz bereniň üçin. Taňry alkasyn. Salam edi dinleýärler, watandaşlar. Hormatly ýaşullar, aktivistler, hemmäňize ýalkymly salam. Menem ýan kaýdylanlara polnosy goşulýan we gollaýan ve şu liderleriň hakykatdan näme ýaşullarymyz bar 30 ýyldan bäri ýurtdaşyna, ýurt içinde şu diktator rejimiň eline horluk çekip soňa özlerini doğrudan daşary ýurda oklan bir giden ýaşullarymyz bar. Iklimov Saparaga, Halmurad ağa var, Muhammed Düýeci var, Ak Muhammed ve Saparaga var, ol Taňry alkasyn ağam siz goşuldyňyz efire. Murat Kurbançy var, o da geldik. Ýöne eýlek ýaşlylara berden seslenmek isleýär, gayrat edip halka goşulun. Sizin saýaňyzda 30 ýyllap gömülüp aşakda erep, çüýrep oturan halka ayağa aldy. Siz gallardyňyz ýaşlylar. İnnem siz şu ayağa alan halkın öňüne düşmeňizi sizden haýyş etýär. O topor, bu topor bize gerek daha yok. 100 ýyllap gerekler. Siz lider mi? Siz bizim ýaşlymyz, siz bize yol görkezdiňiz, ayağa aldyňyz. İnnem soňuna çenli bu halkın öňünde durmaňyzy sizden gaty ullakan haýyş etýär. Inniki Zoom protestde goşulmaňyzy haýyş etýär. Bir üýşüp goşulşyp bir maslahat edelim, näme edip bolýar, näme edip boljak. Sebäp diýsen bu
o topar veren, bu topar veren, bu rejimin yıkılacak aladası yok. Birleşelim. Eli yor, ikel birip yüzü. Gayret edin havalar. Gayret edin koşulun. Halka koşulun. Tabii koşulacak halkam. O gruppa, bu gruppa diyeniz orayı koşulup bilemem. Kork ya. Öne çıkacaklarım çıkıbilemem. Ama siz bizim önümüzde dursanız şu korkup o gömülüp yatanam yerinden dur. Sizin iyiliğinizden yürüye. Gayret edip koşulun havalar. Bollene can men aydıp oğlum sağ olun. Sağ ol Süde Beren abla. Taňyr elkasyny aýdanyňyz üçin menem şu Süde Beren ablaň aýdanyna goşulýan. Soň çenem hemme ýaşullary hemmetni goşulmagyny aýtýan, ýani goşulsunlar bize. Biz aşakdan gelen aktivistler, biz hemmemiz agdywer bolduk, indi siziň hem agdywer bolma magalyňyz geldi. Indi sözi men Allamrat Rahimow bereýin. Hoş geldiniz Allamrat Rahim. Assalamu alaikum adamlar. Benim şu wagtym birazcık ýaňmen gatnaşyp biljek däldim, boşuna aralykda şu wagt girdim. Birazcık işim alada moronsan var. Emme goşulýan dogry goşulýan şu umumman ideýa, Nuryň aýdýan ideýasyna goşulýan hemmeler häzir jebitleşmese bolmasa her kim häzir bir kelle bolup neme hereket etjek bolýar, her kim ýorgany özüne çekjek bolýar. Bu diňe adamyň şu halk üçin näle bir garab nähiller öz bähwiçi üçin şular ýaly hereket edýändigini görkezýän bir alamat şu. Ýa bir aýdýa biziň hemmemiziň maksadymyz bir, hemmemiz ýurdu düzetmek, hemmemiz ýagdaýy düzetmek diýe hemmemiz diktator gidermek, demokratiýa gurmak. Ýok, hemmemiziň maksadymyz bir däl. Şol hemmemiziň maksadymyz bir bolan bolsa, onda bir ýan birleşilerdi, bir ýan özara dilem tapylardy. Şol iň gynanlar ýani ýerem şu biziň maksadymyz bir däl, köpüýimiziň. Köpüýimiz käwirlenmeden, köpüýimiziň diýim ben käwirlenmeden esadan şol özlerini öňden bäri lider hataplap gelýän käwirler şol barça häkimiýeti özleri el aljak. Özleri aljak, bir erçekler beýlekleri, beýleklerin pikiri başgarak bolsa şoňa çydajak däl. Onu ýa häzirki Berdimuhammedowden tapawdy näme? Şolaň tapawdy bolmaýar. Şo taýyp barsa häkimiýetiň başynda kim bar aýdyn, häzir perişte bar aýdyn. Häzir köpçülik bolup barmasak şolar bir kiçijik bir toporjuk bolup barsa işi gaýdýa ýurdun ýene-de. Biz köpçülik bolup barmaly. Köpçülik bolup baramyzda da düýün näme söz berdiň, indi sözüňde dur diýmeli. Şu taýdan gidilenne de bile gidilmeli şo taýyp baryp. Ondan aňyrda partiýa döretseňiz döredi beriň. Näme döretseňiz şo taýyp barlan soň döredi beriň. Häzir hem dörediň, häzir hem özara topar bolup giýirin ýöne bileleşip oturolyň. Şu bileleşip pikir alışmaga birazajyk agtiýaryňyz şahsyn, birazajyk öz egaňyzy we menmenliňizi birazajyk gara goýuň. Halk üçin özüňiziň geljegiňiň, ýetirliňiziň geljegiňiň bähwidi üçin birazajyk şo jagada menmenliňizi birazajyk gara goýuň. Sebäbi boljak iş özüňiz öňe çykyp bir zat edibiljek bolsaňyz ederdiňiz. Ýöne gördüňiz, soňky 2 ýyl bäri han näme etdiňiz, näme gala aldyňyz. Halat ediş komitet diýdiňiz, her hili gördüýdiňiz, bir giden zat döretdiňiz. Näme halat etdiňiz? Hani bir halat edip barýan zatyňyz barmy görkezdiň? Hiç adam özüňiz bir halat edip bilýänmi? Ol halat ediş komitet diýip tutuş ýurdu, halat eder ýaly gizicik bir topor bolup. Biz üýüşmesek hiç adam halat edebilmez ok. Üýüşüp ullokanur güýje öwrülmesek, biziň halat etjek adamyz ýok. Özümizden böyle pogumdan halat edebilmez ok. Şoň üçin nara gayrat edin de topor bolup gelin. Öz çoporjunuz bilen gelin ýöne bir stolun başynda ene şey edip bir zomda oturup maslahat etmäge siziň bir razık gayratyňyz şatsyn. Şonu edip bilmejek bolsaňyz onda niýetiňizi düşündirin. Siziň niýetiňiz näme onda? Onu gidin şu taýdan men opozisiýa diýen söýdi agdamaň bolýar. Men ýurda bir zat etjek diýip agdamaňda gidin wapşy şu zatlaryň töwere onu görünmeýän onda asla. Eger siz hakykatdan hem ýurda üçin bir zat etjek bolsaňyz, o her kimiň birazjyk pikir gapma garşyrak gelip biler. Her kimiň birazjyk öýke kiýnedem bardyr. Ýöne şonu halkyň bähwidi üçin eger hakykatdan hem halk üçin, döwlet üçin, ýurt üçin, watan üçin bir zat etjek bolsaňyz, şo jagada öýke kiýneňizi bir gara goýmaga, şoň üçin şonu wara pida bermäge taýýar boluň. Şo jagada öýke kiýneňizi bir gara goýup bilmeýän bolsaňyz, watanyň, halkyň hatyry üçin onda siz hiç kim. Onda siz hiç kim, siz şey dip özüňizi görkezdiň. Hakykatdan hem watan üçin bir zat edýän bolsaňyz, hakykatdan hem öz geljegiňiz üçin bir zat etjek bolsaňyz, şo jagada öýke kiýneňizi bir gara goýaýyn onda, şoň hatyrysyna. Saklan öýdýäniňizi öýkeňizi, hawa bir ýerine öýkeňiz barmy? Bir ýerinden öýkelediňim ýa bir ýerine bagyşlap bilmejek bir ýeriniň bir etmişi barmy siziň öňünde? Bagyşlamaň şol adamy.
Şu bir tane adam bağışlama, şoňgulen gürleşmeýän. Şoňgulen gatnaşygam saklamaň. Ýöne şutada oturup beýlekler bilen maslahat edip bolýandyra. Şol adamyň adynam tutmaň. Bolýa kimdir bir ýerinden öýkelen bolsaňyz. Meňem bar içinde şutada öýkelen adamdan ma, ýigrenýän adamdan ma. Ýöne şonu da umumy işin hatyrysy üçin men gelip şutada oturjak, gürlejek, şol adamyň pikirini dinlejek. Gerek yerine men garşy bolsam garşy pikirime maýdy biler, alagaşam mogum diýip biler. Ýöne bir umumy işin hatyrysyna gelip oturup bolýandyra şutada. Adamlar saparyklymy? Hanrada gellik ýere gelin açda oturun şutada. Bu ýegeňiz şunu ýaly ullakan ýegeňiz öýüňizde tutup baran sizin bir bar prezident boljak bolýan. Bolup bilen zokowsy prezident. Siz şota hiç kim erten ok. Biz üýşüp baryp bilsek kaýyl bolar. Ýöne üýşüp baralyň kim prezident bolmaly, kim orunbaşarga bolmaly, kim şopon bolmaly. Ony şotaýda onuň belletip bolar. Halkyň öýüdi saýlar şonu. Şotaýda onuň şo partiýasyny saýlaw gatnaşyň. Öýüňizi görkedim, öýüňizi häzirden görkedi berim. Halkyň öňünde. Halk häzirden tanak galdym. Baraňyzyň gerek bolsa gollarlar. Ýöne şu wagt bir gejejik kurtapar 3 tane adam bolup näme etjek şu wagt. Sizin aljak galaňyz ýok. Biz gala alsak üýşi bolar. Gala alsak şu aljak galan bir üýşi bolar. Hemmämet üýşip. Soňam şu gala deň şärik bolar. Ýöne şoň üçin gelin bir şu jagada bir gejejik topajuk bolup oturmaň öýdi ýaňyzdan. Näçe wagt indi gerekdi şoňa düşünmek üçin. Hiç alıp bolan. Yekan şan çıkmadı ittirler. Siz 3-4 adam bolluňuz, şo yeka bolluňuz. Emane şu adam gelip oturlar adamlardan ha. Diýmek şolaň niýeti goýuna dinläp oturlar. Belki kimdir bermen hala ýanam däldir. Ýankaýşym ýaly men hala ýanamma. Ýöne ýanky şu umumy işin hatyrasyna gelin. Gaýrat edin de gelin ho şu öýkäňizi bir gara goýun. Biri öýkelen bolsa aýdyň maňa telefon edin aýratyn ötünç doram bolsa şu işin hatyrasy men sizden ötünç soraýyn. Gaýtalap soraýyn. Ýöne şu işe biraz goşun gelin. Menem size geçirimlik eden, sizin maňa geçirimlik eden, nirede bir ýerde bir zat diýişen bolsak, şonu häzirin ýatlap oturmalyň. Men soňky wagtlar size hüjüm edýän näler? Ben geçen ýyl awam etdim käbir oppozisionerleriniň üstüne süründim diýdim. Hawa hemme kişinin kemçiligi ýeterlik. Menem onu näme düşünýdim? Ýene men şu geçen ýyldan ýaram çağırıp gelýän. Gelin o bir stoluň başyna oturalýyn diýip gelýän men madama. Yok, her kim öz başına gel, bize gelin. Yok, bize gelin. Herisi bize gelin. Yok, ine şutada ortak bir zadım şutada. Ine şutada biz hayta ortak para diyem yok. Bolýanda saparaga bize gelin diýdi. Yine biri bize gelin diýdi. Biz olara barjak diýär. Siz bize de gelmeýän. Bolýa, bizden bir kişirägen ha Birleşen Türkmen opozisiýasy diýip bir öýdara geňeş töretdik. Oňa da gelmeýän. Ýöne siz şu taýp gelip bilersiňiz. Ine şu geňeş hem däl, şu Birleşen Türkmen opozisiýasy hem däl, şu halat ediş komiteti hem däl şu ne şu topor ullokan halkyny, şu adamlar näýlemese halkyň göňüne çykyp ýüzüni açyp çykyş eden halkyň wekilleri. Şular hakyky wekilleri, ne siz adamlar siz halkyň hakyky wekilleri. Siz ýurt üçin bir zat etjek bolýaňyz. Inni şol adamlara men aýdýan, şu opozisiýa ýanky wekiller, gelin şu taýp geleýin. Şu taýp geleýin egaňyzy aýrynda. Eger şona men etmeseňiz, ne geljek ýygynaga gelmeseňiz, onda adamlar bilip goýun, sizem bilip goýun. Şol adamlar bilip goýsun. Sizin halkyň bäkbidi bilen şol adamlar hiç işi yok şol adamlar. Şu taýp gelip bilmese şol adamlar oturup şu taýp gelip bir iki tane söz aýdyp bilmese halkyň bäkbidi düşün. Onda şol adamdan ýetýän işi bar, halkyň bäkbidi düşünýär. Onda şol adamdan özüne zannynda şu berdim Muhammedowyň niýetinden gowy niýet ýok onda şol adamda. Şol adamdan onda niýeti nähiller bol bir gilliň ýol bilen, bir garanky ýol bilen, bir kölgeli usullar bilen häkimiýeti el almak, bir ýaly on ýallaryň ertmek däl. Şonu ýaly däliňde suwut etjek bolsaň, onda gelin şu taýda, oturun halkyň öňünde çykyş edin. Niýetiňiz näme düşündiriň şu taýda? Men aýtjak adam şol adamlar, men şu işini gollaýan, gaty gollaýan, ikelim bilen gollaýan, şolaň hemmesini çağırýan. Menden öýkelänler hem bolsa gelsinler. Menem olardan öýkelänüm bolsam geljek, oturjak. Şolaň ýüzüne seredip oturjak. Diýsinler ýüzüme şu taýda diýilsinler, diýsinler, bolmasa arkadan diýsinler, telefon etsinler, öz ara çedilişer. Ýöne adamlar men gollaýan, gaty çyn ýüregim bilen tawursyna aýdýan, şunu başlayan adam, şunu başyny başlap şunu ideýany öňe sürenden hemmesini. Taňry ýalkasyna adamlar wagt geldi, hakykatdan hem gaty biçişdi. Bolmasa ne görýäňiz da bularny ýygyna wagt çek bolup durlar. Bular şunu ýaly barmaklar çöplep nemetmek, döwmek hatda, teýdir ýumruk bolup bilemdik. Şoň üçin bir ýene çöplep berler, barmak çöplep kiyeke.
Hani biledir üyüşeli lokan güýje urulary näjek halkara jemgyýetçilik bilen gepimide guruk atyp başlarlar. Bolmasa häzir halkara jemgyýetçiligden bilen hiýüntin çekip bilýärmi? Üntin çekip bilen yok. Sebäbi güýç däl. O lokan güýje öwrülip bilen yok. Şoň üçin olara mäsgeren yok. Hökümete mäsgeren yok. Diktatora mäsgeren yok. Bizim o ilçanama mäsgeren yok. Türkiýe polisiýasy mäsgeren yok. Äsker medem. Sebäbi de özümiň güýjümizi gorkady bilen yok. Näme üçin ondan olara äskersin? Şu askerler yalı bolacak olsa uyuşmalı ayrı adamlar. Men size yüzlenýän ýene de Halmurada, Saparaga. Men canım tenimlesedi çağırýan. Bir ýerde menden gatyryň olsa bagışlap bilmeden adam gelin. Şu adamdan hatyratyna, halkyň hatyratyna gelin şu da oturup. Bolýa adam da sag bolun. Men aýtjak şu. Aýyň wagtyna maýda gelin Halmurada. Şu haçan öňümizde Muradaga da şu Amerikadan gaýdyp gelemesem gowy bolar diýe. Onu belki şoňa gawatlap eder. Aýyň bir bolýarmy Muradaga näil görýär, näil pikir edýär. Şonuň mondan aýdymyza göre haçanlygyny bilsinler-de. Biz mysal üçin men düýeji we aktivistler birine ýolla bolýar. Bize 3'ü ýanky 6-njy gün häzir aýdyn toşna 6-njy gün 3'e bolýar, oktýabryň 3'ü bolýar. Onu 3'ü diýip aýdalyk, 3'ü diýip çağırış edelik şu wagt illeşdir. Pardon, yanlıştım. İkisi bolýar. Oktýabryň ikisi hemmeler boşra. Bu adamlara da bir hepde öňünden wagt berýär, işleri bolsa aýrýaly. Ýani arasyna gepleşikler geçirýäli. Ha, ikisini akşam saat 9'da. Şeýlemi? İstanbul wagty bilen. İstanbul wagty bilen saat 9'da aýyň ikisine watandaşlar ýene şu dum gepleşik bolar, paýlaşar. 6-njy gün bolýar. 6-njy gün bolýar. Bazaryn edip bolanokmy? Bazarın olmaz mı? Ostan. Maslahat. Bilmedim. Bazarın olsa bazarın edelim. Onu gününü destek näli ya akşam olsun mene. İlleşler siz näme diýäňiz? Hani bir sesini çıkarın abi. Bolýa bazarın esasy şolaryň nemesine uğrarak. Onu ýene bir safar näme maslahatlaşar, soň hemmesini aýratyn ýene bir näme iýberäýmeli bolardy. Bazarın ýerege daýyrsa, teňem bir çäre ma diýdiň de ikisine nuri. Yok, tek saat belli. İkisine. İkisine tem bir çare ama diýdiň. Şonam gödegini tut. O aýyň ikisine öýlenden soň hepden 6-njy güni advokat gelýär, mülteci sığınmalyk barada dernege, ana şoň üçin gaýta saňa da birazjyk boşaşar ýaly. Bazaryn bolsa gowy bolaýmasa ikisine. Aýyň üçine däliň şu wagt aýdalyň bellisini aýdalyň soň eýle boldy, beýle boldy, näme bolmasyn. Aýyň üçine İstanbul wagty bilen saat 9'da ýagny gün bir hepdeden şuň bazarını indi hepdeniň 21:00-ny bazarını aýyň üçine akıt çabırdı. Böyle. Murat Rahim, Murat Rahimov. Sözüňiz üçin inniki sözü Dursultana bereli. Biziň bir ýaşajyk aktivistimiz ine Dursultanam, gahrmanymız. Hani Dursultana söz bereli inni. Assalamu aleykum vatandaşlar. Sağ olun Canpa. Menem aýdylan zatlaryň emesiň goşulýan we ýaşulardan meňem haýyşym birleşmesi sebäbi ine biz halkyň içinde bolup durup İstanbulda esasan pikirlerdi bilýärse bize soraýarlaryna şunça ýyllap näme başardyňyz, öz araňyzda jemlenşip bileňiz ok. Sizin elinizden gelen zat bolmaz zat diýip tankit edýär, halkyň içinden tankit edýän adamlar bar. O indi her birini aýratyn diňläp görseň her hili Alamrat agaň aýdyşýarlar, öýkelenler bar arasında. Ýöne biziň aramyzda da bolýar. Biz hem öz ara düşünüşmän ýene de öz ara gepleşip öňküsýal dowam edip bilýäs ýanky zatlary efira ýaňsytman. Men haýyşym halk bähbidi üçin şu kime gaharlanan bolsaňyz, kimden öýkelen bolsaňyz, bir gra goýup bir jemlenişiň sebäbi bir toparlaň liderleri bir maslahat berse başga bir toparlaň liderleri şonu ýalňyş diýip hasap edýär. Soň ýanky biziň ýaly ýa bizden başga aktivistlaryň birazjyk kellesi garşýar. Indi haýsy dogry, haýsy nädogry özüňiz bilýäňiz, biziň birazjyk tejribemiz pes siýasy urdan. Şoň üçin bir toplanışyň halk üçin haýsy adım dogry bolar, şonu öz ara maslahatlaşyp iň azyndan şo karara bir geleli, ine vatandaşlarymyzyň aýdyşy ýaly topar bölündük. Ýanky liderleriň öz ara
meselesi diyelim de meseleler yüzünden aktivistler hem ki vakti birbirine birazcık mito garaya. Şoň için gayret edin, haýyş edýäs hemäňizden ýaşular. 30 ýyllyk tejribeňizi bizim bilen paýlaşyň, bize yol görkezin. Biz görüşüňiz ýaly elimizden geleni etjek bolup oturýarys. Halkam mene şonuň ýaly, halkam doýdy. Uklap oturan adam yok. Ýöne adamlar görüp otur, biz birleşip bilmediğimiz için, az bir bolup bilmediğimiz için halk dur näme etjegini bilmän. Gayret edin, men aýtjak zadym şu. Sağ olun Ejapa söz bereniz için. Dürsoltan sağ ol, Taňry elkasyn. Menem seniň aýdanyňa goşulýan, biziň amaramyzda öýküde bolýa, kine de bolýa. Ýöne biz ýene-de öz işimize, öz wagt üçin görüşmäne dowam etjäs. Indi biziň aramyzda bir molluma, Rozmurat mollum, söz sizden, size berýär. Size bizden mollumuz öwretdiňiz köp zady. Söz sizden mollum. Mikrofon aç mollum. Assalamu alaikum vatandaşlar. Benim yankı şu aydılan ürünlere koşulayan ama şu yaşlıları hemmemiz aktivistleri bir näme çağırıyorum. Birden verdiğiniz men tayyar derdim de günden duydurman. Sonra gelin aktivistler şu ağzı bir olalı, bile olalı. Olmasa yakatın çağı çıkmaz diyen yalı. Bizlerinde her türlü hücumlar hem var. Bugün nerede yaşayanlığımızı öğrenmek isteyenler var. Hazır İstanbul'da yaşamak fazla aktivist olup katı kıyım oldu. Sonra birinciden ağzımızı cem etmezsek yankı değişir, bir yerde değilişi aldı. Allah Murat Rahim. Biz bir alıp burada yok ediyorlar. O hiç görünsüz. Şimdi bir yerde hazır Mehmet sen günahkar olursun da olmasa biz ya vatan için ya bir karşı gürün etmedik. Öz hak hukukumuzu talep ediyoruz. Hiç geri gürün yok. Şu hak hukukumuzu talep etmeye de bize hiç geri bir yerde arkadaşlar yoksa şuna hiç geri neme vermeyeler, mümkünçülük vermeyeler. Sonun için birinci ölçüde ben şu ağzı birliğe çağıran hemmemizin kaçanda biz gücümüz az, neme olsa az olsa, eciz olsak şu vakit bizim düşmanımız güçlü oluyor. Sonun için ecizlemeli, koşuluşalı, köpelişeli, güçleneli. Bizim bundan hem şunun yalı devam edelim. Çok sağ olun. Ben diyeceğimi dedim. Sağ ol mollum. Aydan sözün için Taňry elkasyn. İnniki sözü men Zarina Ataýewa beresin mele. Olum bizim ayalylar aktivistimizin, çadımızın aktivisti. Şoň üçin Zarina Ataýewa söz sizden. Sağ ol Enecan Doğan. Söz bereniz için. Salam edip vatandaşlar. Men Zarina Ataýewa. Menem şu kiçiräjigem bolsa, öz tegelik stoluňyza çağıranýyz üçin ören minnetdar. We gökdäki arzum ýerde gowuşdy. Haçandan bir şular ýalyk tegelik üýüşüp bir hereket etmekçidik. Indi şu gün geldi. Men häzir öz-özümde menem şu Allah muradyny ýanky diýen aýdanlaryna goşulýan gaty dogry zady aýdyp belläp geçdi. Bizim ýaşullarymyz 30 yıl bundan başladı şu hareketi. Yöne hiç bir ağzı birlik bolmanlygy sebäpli her kim bir tarapdan barıp şu 30 yıl wagtymyzy biz sarp etdik. Ýene de biz 30 yıl sarp etmäne bizim wagtymyz ýok, bizim ömrümüz gidip barýar. Çağalarymız ulap barýar. Şonuň esasynda da şu ýaşullara men yüzlenmek isleýän. Ine Halmurat Söyünow var, Sapar Iklimov var, Gelli Kärizow, Maksat Bayramoviç, Olga Çarivna, Kamrat Udyrow var. Şolaryň hemmesi üýüşüp bize goşulsa, bizim alyp barýan ýolumyz çalpdan çalp barars we öz arzularymyza ýeters. Şonuň esasynda da hemmemiz kite adam gaty görýär, kine edýär. Şonu ýatdan çykaraly. Her kimde bolýan zat bu.
Adam gatam görüp bilýär. Adam bir-birini ýigrenme ýöne bu ýolla biz bir-birimizi ýigrenmegiň deregine el ele bereli. Biz bir bek stene ýalyk bolup duralyn. Bizi ýykyp bilmesen hiç bir güýç. Bizim hemmämiz bilelikde bolalım. Şonuň üçin hemmäňizden haýyş edýän şugun kugun şeýle kiçiräjigem bolsa üýüşdik. Bugun kugun 28 sanaky adam biziň şu Zoom konferensiýamyzda otyr. Esir kugun netip bolsa 158 sanaky bolar şeýdik biz köpeli berer. Ýöne bärde bize agzy birlik gerek. Şu agzy birligiň bolmadyk ýerine hiç bir wagtam iş uguruna baranok. 30 ýyllap şu ýaşullarymyz biziň başlady, bizden öň başlady. Biz çağı wagtymyzdan başlady. Şugun kugun şolar dowam edip otyr. Ýöne şugun üçin alan galalar ýok. Şugun üçin şu diktatura döwrüni sürüp otyr. Ol prezident gitse, täze prezident gelip diktator bolýar. Häzir biz buny ýene aýyrdyk diýip begensek ýene bir diktator geler. Agzy bir bolmasak. Eger agzy bir bolsak biz diktatora ýol bermez. Şonuň esasynda da meni şular ýalyk konferensiýaňyza çağıranyňyz üçin gaty minnetdar begenýän agzy birligimiziň alamaty bolup duruşdaýdy. Ken bir görläp oturmaýyn hemmäňiziň aýdan sözleriňize goşulýan gaty dogry zady aýdyp belläp geçdiňiz. Menem öz gezegimde kiçiräjigem bolsa öz pikirimi aýdaýyn diýdim. Sag bol Enejan dogan söz bereniňiz üçin. Zarina ullokan minnetdar. Taňry alkasyn hem efire gelen üçin hem söz aýdanyň üçin. Inniki söz men şörde bir ýene de bir ýaş aktivistimiz bar. Edide söz beresim gelýär. Edidem şu konsulstada birine çykan oğlan şu diktatorun nemet karşı taýýanyň ok bir ýeri şularyň edide de söz bereli. Edid söz senden. Salamu aleykum ilki bilen vatandaşlar. Hemmäňiň janyňyz sag bolsun. Menem şu ýerde diýjek batym. Aýdyp geçilenlerin hemmesine goşulýan. Esasan şu ýerde Alamrat agymyň sözüne goşulýan bir üýüşip bir ýumruk bolmak gerek diýen zady agdy birlik. Şo agdy bir bolsa alınmajak gala da ýok, döwülmejek bina da ýok. Şoň üçin hemmämiz agdy bir bolsak menimçe gowalarym kadýar. Hemem şu ýere gelip gatnaşmadyk. Opozisiýonymyz we şolara da bir haýyş etýän. Innikede ýene de şunýalar Zoom toplantymyz bolanna. Ýynamyz bolanna şo gelip gatnaşmakdan haýyş etýän. Bu topar diýilen zady, otaň ýurdy düzedemsiň edibererler. Ýöne şu adam etsinler, ýöne hemmämiziň bir pikirimiz bir gelsin diýjek bolýarna. Esasy şu zatlar agdy birlikden ibaratmy kadýan. Agdy bir bolsa alınajak ýanky diýişim ýaly gala ýok. Hemem kalan zatlarym şu opozisiýonlara bagly da ýurtdaky raýatlar bilen kämahal guruluşýar, adetýär. Hemem bärdäki İstanbuldaky raýatlar bilen guruluşýar. Olaň diýen zady siziň ödüňiz diýe öz araňyzda dawalaşyp durýarsyňyz diýe. Masalan bir kimanan kime oýmaly. Dogry halk aç. Kösenýär, her kim öňe gidişlik edesi gelýär, gowy ýaşaty gelýär. Her kim öz hak hukugyna görä ýaşaty gelýär. Ýöne bolanok, çünki näme üçin bolanok diktatordyň üstümizden näme edip dur, agdalar töredip dur, opozisiýonyň içinde jan edip düşünürýän we öňe gidişlik etjek bolýan we içinde ýygyna çekýän, amma şoň üçin hemmämiz bir pikirimiz bir gelse gowalarym kadýan. Men zanynca söz bereniňiz üçin köp taňary alkasyny men dinläniňiz üçin watandaşlar köp sag bolsun aýtýan. Sağ ol Edid. Taňry alkasyn. Inni sözü men şörde bir ullakan ýaşlymyz bar. Ödem jurnalist ýaşlymyz ýazyjy. Akbel Sapara sizden size söz bereli. Bolýa, köp sag bol. Men şu öň başdaky nimeden ýanky sanaw düzgünä söz bermek. Şo boýunça giderim kany diýdim bolan soň diňe eliň galdyryp nimetmeli diýsiniz. Men bilmem galypdym.
Releli yok. Benim şurada bir aytçakladım var. Neme köp gaytalanýanda şu agly bir bolalyň diýen söz biz şunu gat köp wagtdan beri eşitip gelýänler men 20-30 ýyldan beri ýöne başta agly birdik biz. Şoň üçin agly birlik halk demokratik halk hereketini döredip bildik. Sebäbi şu wagt bizi bir uly maksat birleşdirdi. Türkmen dilini goramak, Türkmeniň milli mertebesini goramak, Türkmenistanyň garaşdyrlygyny gazanmak. Şol uly nemelen daşyna biz birleşip bildik. Türkmen intelligensiýasynyň bir öňde barjy bölegi hem halkdan iň gowy şu okumuş adamlar. Olar mollum däl ýazjam, däl başga bir adam däl ýöne köp okuyan hem köp zatlary bilmeýän höwesli adamlardy. Hem öz watanyny söýýän. Şoň üçin bir aýtjaklarym var. Şu agdyr bolalyň diýip agdyr bolup bolanok adamlar şunu berip bellek goýup. Adamları birleşecek, agdyr boljak adamları bir beýik maksat, bir arasy maksat birleşdirýär. Şo maksadyň daşyna birleşýär adamlar. Bir o maksat diýmek, bir arasy maksat diýmek, bir sowukda ýa garankyda ýan-ýan ot ýaly. Şol odyň daşyna adamlar egile bolýarlar, ýüşýärler. Şey diýerim, şol oda çoýunýarlar, hem şo ody has belentden ýakýarlar. Şoň ýaly şo agdyrlyk diýen adam bir maksadyň daşyna döredip bolýar-da agdyrlygy. Ondan şoňa egerde sen şu agdyrlyk diýen ýanky topara agdyr bolýarsyn, hani ýüşýär diýip şo topara sen egerde şoňa gelmejek adamlar getirsen mara. No gelýär nokta. Sen äsker sen adam hasap eden o maksady başga. Şolna sen şol adamlary şeýle adamlar getirsen arana. Olar barbyr bozýar sen şol guromaňan bozýarlar. Sen başlan işine de ziyan berýärler, aýandan amaslyşýarlar. Sen içini bilip, sen içinden urýarlar gaýta. Şoň üçin hem şu meselede men şunça ýylyň içinde gadanan tejribem şol, şuna bir mümkin bolsa üns berim. Hani şun diýkeler atlan mertlik ot şeýler sırtlan diýilýär. Gelmeli adamlar gelin diýlenine geldi. Ne diýmek onda şu geljek adamlar şuna düşünün. Şoň üçin men gönümel bir sany şu etjek teklifim var da. Häzir Türkiýede ýaşaýan Türkmen aktivistlerinin üstüne hop havanını şunu günü bana şon iki adam haber etti. Misal şunu aydaly şol habara göre 30 euro adamın sanawy düzülüpdir. Şol sanawy boýunça da şol adamlar gözlenip tapyljakmış Türkiýeden hem de Türkmenistanyň gelen bir uçura mindirip ýürüýär. Şolar tutup bir-birden Türkmenistana iyi verilecekmiş, şolar akedilecekmiş diýip. Indi bir dogran bolup biler, yalan bolup biler, ýürüýär gorkulmak üçin bir atylýan orta bir Türkmenistanyň şol ýürüýär gulluklar tarapyndan ýa konsulluk ýa ilçihana tarapyndan atylýan bir howsala da bolup biler. Da ýöne haýsam bolany taýinlik görmeli. Ahmal galmak bolany. Sebäbi olar düşmançylyk edýärler. Şu düşmançylyk edýänler üçin bizim şoňa taýinlik görmeli. Şoňa taýinlik görmek üçin siz özüňiz köpüňiz tejribe topladyňyz Türkiýede. Men ony Şweýçarda oturan ýerimden size öwredip bilmem. Ýöne men gerek bolsa öz başarýan işimde kömek edip bilerim. Birinji aýtjaklarym men size öňden näme teklip edip gelýän hökman bir resmi hat ýollamaly. Nemeň adymdan şu misal üçin aýdaly belki ona bir näçe ugramalar bolçak biler, diňe adamlar bolçak biler, ýa-da näme şu häzirki döreden bir bileleşigmeden adamdan şuna bir at berip bolsa, şoň adamdan bolçak bolar. Ýöne maksat näme? Prezident aparatyna, prezident aparatyna, parlamentde Türkiýe parlamentindäki ýa-ni mejlisindäki opozisiýon partiýalary hem ulu gazetlere, radio, telewizioniýa şol hat Türk diline barmaly. Men şonu türkmençe ýazyp size geçireýin. Kime geçirmeli bolsa şu aýda maňa aýdyn. Ondan men şol haty ýazyp geçireýin, size şonu türkçe öwrüp ähli ýerlere ýaýradym. Hudaýa şükür häzir elektron adresleri bar, hemme bilen idaralan. Şol elektron adreslerden şonu
allığını eňterin. Goý barsyn şol hemme barmaly yerlere. Onun konkret şu üstümüzden ýanky gatyňyzdan gelen ýagdaýyna näme etmeli? Şu arada da men belki sizin tecrübeňiz menkiden ulur ýöne bilen Moskwada Moskwada hem Aşgabatda görüşüm wagtlarymyzda gören wagtlarymyzyň esasynda bir 3 tanjak teklip aýtsa. Aňyrdan gelenine kimdir biri ine dürtoltany egem gözläp gelipdirler, dandanlar adamyň şu ahmal wagty gelýär olar. Gelipdirler, gapyny kakypdyrlar. Ine şeýle ýagdaý sizin öz başyňyzdan inenne, sizi gözläp gelseler, mysal üçin kimdir biri gelse, gapyny açman. Açman. Gelen adama, hatta şol kime morta açman, gapy özden teredin, gapy öz diýilýär da, orsorana glazok diýär. Şo gapy özden teredin, kimdir gapyny anlarsana? Ýöneköý adammy, grajdan eşigindemi, ýa polis eşigindemi, onun haýsy bolanady. Goý şo polisiň eşiginde bolsun. Ýanyň söndürüçiň, ýanyň eşiginde bolsun. Tapawdy ýok, siz şoň удостоверениýasyny, ýani ID kartyny talap edin. Şoň özüniň polisiýany size görkezsin, gapy özden görkezsin. Şoň borçy şonu görkezin. Onu görkezenen ýeterlik däl. Onu görkezenen ýeterlik däl. Siz eger de sizi mysal üçin aýdaly gapyny şondan soň açsaňyz, eger de şoň polisiýany ananyp şoň удостоверениýasyny okap gapyny açsaňyz, biz seni plan ýerek ekitjek diýse, siz şonu hökman bir daha soramaly. Order. Order. Meni ekitmek üçin orderiniz barmy? Order söz näme diýeni siz özüňiz türk dilinde bilýänsiňiz. Men şonu Türkmenistanda hem Sowet döwründe Türkmenistanda hem şu Sowet döwründe ulanlan söz aýdýan ýöne özüňiz terjime edip bilýärsiňiz. Şu orderde sizin sagat näçede, näme üçin polis tarapyndan ekidilýänligi, haýsy adrese eltilmeliliginiz barada maglumat bolmaly. Şol bolmasa siz şonuň öňüne düşüp gitmäň, ýygyna düşüp gitmäň. Sebebi ol adamlar polis eşigine gelip sizi kim bilýär, tokoyun içine ekidip yenjik koyberjek. Ya bolmasa şo taýda öldürjek, ya başga bir erwetlik etjek. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Sebebi bir Türk polisiniň eşigine gelen bilen inte oň eline sizi ekitmek üçin ultyar badyny aňladan o. Şu zatlar ne bir öň tejribemizde kän gerek gördük. Türkmenistanda da ortaýetde de. Onun nime egerde şoň eline doğrudan orderin bağ bolsa, mümkün bolsa şoň suratyny alynda şu orderin in ağından bir 2-3 tane öz nimelerinde yakın gatnaşyk edýänlerinde şu toporumuzdan käbir adamlara ýa bolmasa arkadaşlarymyza hökman geçirin. Şoň suratyny geçirin başarsaňyz. Suratyny geçirmäge ýol bermese de, men şu adamlar şu wagt ekidýärler, ne plan bölümi ekidýärler diýip hökman maglumat berin. Men şu aýdýan zatlaryma gaty çynlak aýgaran. Sebebi häzir şeýle döwür geldi. Inni Türkmenistanyň rejimi has erwet işlere girişe häzir şol öz owuny goýjak bolupdy da Berdimuhammedow. Şoň üçin halk arasynda garşylyk artýar. Türkmenistanyň özüne de daşyna da şol etjek bolýan kümsük işine garşy Guran Berdimuhammedowyň göreş güýçlenýär. Netijede Türkmenistanyň rejimi daşary ýurtlarda ýaşap Türkmenistanyň halkyň hakyky üçin göreşýän, şoň uğruna göreşýän adamlaryň garşysyna alyp barýan kümsük yaramaz işlerini güýçlendirýär. Diýmek, şu men aýdýan zatlam belki de sizin köpüňize geljekde özüni goramaga kömek eder diýip men umyt edýän. Eger başga da nähil şäher görüp bilýän bolsaňyz özüňiz görün, ýöne iň berkisi şu 3 tane ýöneköýje nimeni geňeşi saklasaňyz belki size peýdaly bolar. Inni şu portatdan peýdalanyp men birin getleşigimizi dinleýän adamlara, aýratynam şu Türkmenistanyň içindäki adamlara bir güýçek ýurt tutasym gelýär. Gadyrly adamlar, ýylleşler, mehriban adamlar. Şu edilýän işleň hemmesi Türkmenistanyň ýaşaýan adamlaryň hem de şol Türkmenistanyň mejbur çykyp gaýdan iş üçin, okuw üçin ýa emigrasiýa mejbur çykyp gaýdan adamlaryň hak hukuklaryny dikeltmek üçin edilýän işler. Şoň üçin mümkin bolsa şu başlanan işi dowam edip, şu işimiziň şu başlanşykdaky dowamny gollan, özüm erjellik bilen gollan. Tomoşaçy bolmaň, şu edilýän işleň gapdalyndan syynap oturmaň, kimin aty öňe çykarka diýip nemeden ýaly tomoşaçy bolmaň.
Gelin hemmemiz bile uğraşalım. Şu tayda üyüşüp gurrun eden adamdan hiçbiri Huday değil. Sizin golluğunuz bolmasa şu taydaki edilen işlem neticeliliği pes olur. O arada mudama bizim yüzümüze baskı geliyorlar, gözümüze baskı geliyorlar. 30 yıldan beri görüşüyoruz, 33 yıldan beri görüşüyoruz. Yönü şu neticeliliği pes deyip mudama şu ilkinci görüş başlayan adamların yüzüne baskı geliyorlar da. Elbette bunu yönü koy adamlar aydanla da bir neme diyen de düyrük yani. Ne için? Sebebi eğer de şu an taşarı yurtlarda kösönüp gören yaş Türkmeninin yeni ataları bunun 33 yılın batırlık görküdü. Biz çıkamızda orta çıkan olsa da onu şol vaatlar Türkmenistan'na inberkisi Kırgızistan'na, Kazakistan'na ya demokratik bir rejim kurulurdu. Ya birinci aytsakladım. İkinci aytsakladım. Odul sapı-sap yansa Türkmenistan'ın faşistik, başistik rejimini kulluk edip şolan davanını yala sonun VDP'den kovlanına kaçıp gelip bunu atarda ornaşıp bir de inirdeyen adamlara aytsakladım mı? Ne için bizim işimizin neticeliliği petrolluka? Belki sizin uzak vaatın devamını VDP'den kovlayansanız rejimi kulluk edeniz için bir yenip bilenlerler sol başistik rejimi. Şu arada fikir edin. Bir de inirdecek olumuzda, bir de ağıt atacak olumuzda, bir de tökmet atacak olumuzda korkuyumuz öz içinizde olsun. Siz uzak vaatla kulluk ettiniz sol rejimi. Sapı zıplayansa, arabanızın tigri zıplayansa, bugün konuda siz şutayık gelip invatarda ornaşıp olardan görüşüp gören adamları inirdemeyen, tökmedem atman, şıltagam atman. Özünüze şutaydan yer verilenine, güler yüzünden özünüzü karşılananını da şükür edin. Sebebi eğer de biri, kimdir biri başka birine inirtemeli olsa, biz size inirtemeli. Siz ne için rejimi kulluk ettiniz? Ama biz sizden has akıllı, haykatlı hareket edeceğiz. Biz kimim olsa, ön rejimi kulluk edenim olsa, o sol gelsin, ön sol rejim kurmağa kömek eden olsa, innen bize yıkmağa kömek etsin deyip biz size öz aramızdan sesimizi çıkarman yer vereceğiz. Hoş niyetlilik bilen. Şun kadrını bilin. Hemen besedinin şıltak atmanızı önden görüşüp adamlara da Häzir kıwatda görüşe boşulan adamlara da ertir biri gelip görüşe boşulsa da inirdemen şonu. Näçe adam köprek gelse, näçe adam köprek görüşe boşulsa, biz şonça da tiýrek şol ýigrenji hem gan hor rejimden diýer. Ünsörtüňlerini üçin köp sag bolun. Taňry ýalkasyna akbel sapara söz berdi aýdanyňyz üçin. Inniki sözü ben Zarina Akhtamova veresim gelýär. Olan bizim bir aktivistimiz. Zarina Akhtamova söz sizden. Assalamu alaikum arkadaşlar, vatandaşlar. Ben burada söylediğin her şeye katılıyorum. Bizim bir olmak lazım. Biz birbirine destek vermek lazım. Biz taze aktivist olarak büyükler bize yol göstermek lazım. Hangi yolda yürümesi lazım? Doğru mu yol? Yanlış mı yol? Bunlara büyüklerin göstermesi lazım. Biz ne kadar bir olsak bizim kimse yıkamaz. Bizi kimse yıkamaz. Ne kadar güç gelse, ne kadar devreden taş aksa bile başımıza kimse yıkamaz. O yüzden size sesleniyorum herkese, aktivistler, insanlar, halk, herkes bir olalım ve bu yola doğru öne gidelim. Спасибо. Спасибо, Зарина. Большое спасибо. Taňry ýalkasyna aýdanyňyz üçin, gatyrylygyňyz üçin. Inniki sözü men Ahmet Rahmanowa beresim gelýär. Ahmet Rahmanow söz sizden. Gepläbilseňiz orçada gepleseňiz bolýar, tapady ýok, türkmençe aýtsaňyz bolýar. Yok, Türkmençe gürleyin men. Salam vatandaşlar. Men sözüme şu atalardan gelen atasözü bilen başlayacağım. Yaşlıktan bilmeyen yoktur. Şu ata oğullarına ders verende, sapak verende bir oku vereye, bir oku düğüye, son bir topak oku vereye, hiç kim dök bilmeyen şunu. Şunu her birimiz yaşlıktan biliyor şunu.
Şu birleşsek ama bizi hiç kim basıp bilmeyendiği, yıkıp bilmeyendiği dersini veriyor. Yaşlıktan biliyoruz şunu. Bana ben tanışlarım aydı. Türkmen vatandaş değil tanışlarım amaydı. Şu sizlerin çıkışlarınızı görende hayran galyası. Sizler bir udar diktatora karşı sizinkiler ediyedi. İki udar özlerine karşı ediyedi. Bu şartlarda ne edip söyleşip bilersin? Şu yerde ben şu liderlere seslenmek istedim. Her birinizin arkanızda bir topar var. Hani birleşeli, şunda görün neçe kendimizi. Birleşelim. Alamra'dan Aydışıyalı, oğlum aydıp geçti. Ayrıdan bizler bir barmak. Birleşsek bir yumruk. Yumruğu hiç sadım edip bilmeyeler. Şunda rejime karşı hakiki güç olur. Sağ olun. Sağ ol, Tanrı elkasın Ahmet. Gelen için, Zoom'a katılan için. İnnik sözü Meryem Bayramova vereyim. Meryem Baymuradova. Sizden hoş geldiniz. Hoş bulduk. Selamun aleyküm vatandaşlar. Ben de sizlerin aydallarınıza koşuluyorum. Gençlerimize yolu verelim. Hemmemiz ağzı biri olalı. Ağzı biri Tanrı bil, ağzalarını Tanrı bil diyorlar ya. Onun yalı olalı. Hemmemiz ağzı biri olalı. Hemme liderleri birleşmeye çağırıyorum ben de. Söz vereniniz için köp sağ olsun diyorum. Sağ olunlar. Sağ ol, Tanrı elkasın. Gelen için, katlaşan için, bizim aramda koşulan için. İnniki sözü Musa Metafizik söz sizin. Selamun aleyküm vatandaşlar. Köp sözler aydıldı. Mene şurada açıkladım. Yaş olduk yüzden yaş ol diyen adı münasip olmalı. Yaşlı Türkmen tarihinde hem maslakata çağıran, ağzı birliğe çağıran bir figura olup duruyordu. Bizde olsa hazır gaytam ayrımcılığı ediyor. Biz hayiş etmeli, talep etmeli. Ultimatum hükmünde. Eğer sol ultimatumu talepı boyun olmasa, o yaşlı diyen adını ayırmalı da opozisyon adını mı ayırmalı? Hatlarımızdan çıkarmalı. Onları paş etmeli. Biz hazır dünya diktatöre çıkış edeceğiz. İlk sol gizlinin düşman hükmünde seyretmeli de, şoları paş etmeli de, şoları yok etmeli opozisyon içinde. Şolar eğer de şonyalı halkın talabını eşitmeyen bolsa, görmeyen bolsa, onda olar opozisyon değil. Ne için olar şu bir teylek stola gelip gepleşip bilen oklar. Daşa yurtta adamlar rahat yatmak için kelle keser talibanlar bilen gepleşerler. Teylek stola oturuşup, kucaklaşıp, neme görüşerler, yüzünden gülüyorlar. Bizde neme hacetxana varacaklar deyip, stolun başından oturacaklar diye, neme sebepte oturacaklar ol. Ol, özünün şahsı ambitsiyası için, ya başka bir maksadı için oturası gelmeye. Ya da geldikleri deyip, neme pravozaşitlik var. Her iki çıkışından üçüncüsü tankit etmek, mırızları diye, yine başka birine getap ya. Bize onyalı zatlar gerekler, analitika gerekler. Bize halk için göreşen adım gerek. Daşa yurtta Amerika bilen Rusya düşman yöne iktisadını götürmek için şolar bir nemi gepleşýärler. Bizim halk Türkiye'de ölüp dur günde. Türkmenistan içinde adamlar ölüp dur açlıktan. Çağlar netasına garaşıp durlar. O akan deryalar, gözyaşlar derya bolup barýar. Şola gören yokmu şu opozisiýon ikisini nemi yaşıl diyen, özüne yaşıl diyen zaten atalyalarda.
eger de şolar şonu eşitip şolar aktivistleri goldayan adamları zadı şol çağrışlara kabul etmese olarak paş etmeli de yok etmeli opozisyon içinden. Öyle sağ olun. Sağ olun. Musa sağ ol. Tanrı elkasın aydan geplerin için, gelen için. İnniki sözü diriliş Türkmen'e veresimile oğlum bir yaş aktivistimiz. Onu en atasına adar veriyorlar gatver ve Türkmenistan'a. Şoň için saparky sözü ben diriliş Türkmen'e vereyim. Assalamu alaikum gaderli iyleşler, mehruban vatansever dogurlar, ahliňize köp salam ýollaýan. Ben bu çıkışımda Türkmenistanyň diktat rejimine karşı görüşýän ahli youtuberlere, youtuber ýaşullara hemmesine seslenýän. Yani bizim hemmemizin maksatımız bir yere jemläp YouTube'da, sosyal medyanın ahli görünüşlerinde diktat rejimin ayıplarını ve onun halka edýän zulümlerini şunu deňeç aýdyp gelýär. Ve bugünkü gün bizler Türkmen raýatlary bolup, Türkmen raýatlaryň halkynyň adyny tutup görüşýän ähli oppozisiýa diýip adlandyrylýan adamlara seslenýär. Sizin YouTube kanalyňyzy yapsalar, sizin pozisiýaňyzdan özüňizden, hereketiňizden ýok bolýar. Türkmen halkyndan başga pozisiýada hereket de ýok. Şunu deňeş dernek diýip kanuny esasında açylan hereket bu. O da halkı agyrleşdirmäne, ondan size gözet görkezler, gözüňizi dürtüp sadaka edip görkezler. Mundan neter size näme gerek? Şonuň üçin men bu taýda gep uldup oturdum gelenok, YouTube'da çykyş edýän ahli sosial mediada hereket edýän dogullarymyzy bir ýere jemlemekli isleýän. Sözleriňiz üçin ören minnetdar ve bu hereketimde ben de YouTuber bolarak şu halkyň derdine ýaraýjak we halka behwetli bolajak video rolikleri taýinlap size hödürlän diýip umyd edýän. Hoş sağ olun. Diriliş Taňry ýalkasyn saňa öýle usulluk hani Türkmenistanyň netip bolsa toýda görüşeli hereketimizde görüşimize dowam ede çekilmek ýok. İnniki sözü men şu ýerde Farhada beresim meýle. Farhat olum bir aktivistimiz her gün protest etçe. Tüleme onun aktivisti %100 her gün bir yerlerde miting geçirýär, plakatlar bilen hemme ýeri çykýar. Farhat berekella söz senden. Selamun aleyküm vatandaşlar. Selamun aleyküm Türkmen halkımız. Ben şu tane birinci şu Türkmen göreşini alıp baryan, Türkmen göreşine yankı Türkmenistan diktaturası için karşı olan göreşe goşulyan hemmenize Tanrı halkasını aýtýan, şu Zoom başlayanların hemmesine Tanrı halkasını aýtýan ve şu taýda bir zat diýjek, yankı vatandaşlarımızın, dostlarımızın, eýindeşlerimizin aýdyp geçişine göre Türkmenistanımızda şu alınıp baryan yankı diktatura karşı görüşümüzde daşardan seredip durup yankı bu bir topar opozisyonerlerin atlarını aýtdyk. Sebäbi olar sanasaň sowaby var, barmak sanadan ken. Ular hemmesi bir yere gelmegi mümkin. Yani gelip bilýärler. Ýöne käbir özleriniň şahsy meseleleri boýunça sen it ogurladın, sen at ogurladın, sen eýitdiň, sen beýitdiň diýip bir topar özleriniň şahsy meseleleri boýunça aralaşyp, ýani ılalaşyp bilmän gelip halkyň öňünde çykyş etýärler. Bu çykyşlar men pikirimçe ýalňyş. O çykyşlar etmek üçin hökman YouTube'a çıkıp ya da efire çıkmak gerekden. O çykyşlar etmek üçin ellerine telefonları var, nomerleri var, emmesem şuma teknologiýaň ösen wagty ellerine jaň edip, ýa bolmasa da bir çaýnyk çaý demläp köpüsi aýny vilayatda, aýny ýurtda, aýny şäherde ýaşaýar, şo bir ýerde bir-birini çağırıp oturup gürleşip bilýärler. Onu YouTube'a çıkarıp hem özünü maskara edip hem halkyň öňünde başga problemany çözmek gerekden. İkinciden biz şumat ýaşlar olup yani halk olup bizinki ya devlete del ya halmratçıyın del ya safarıklıyım del ya geldikerize ya başka del. Biz birinin magirantam del, birinin elinde işleyen gulam del, birinin elinde işleyen adamam del. Biz halkın içinden çıktık. Halk olup şumat biz diktatura yağı var. Şeyle bir suğulu yağı gözünüze getirin. Şu yapta biz suğu bulağı otuyoruz da şeydik. Önümüzdeki böyle ayırmak için bulağı atıyoruz.
Şoňa kömek etjek bolan halk bar. Şolar gelip bize ýanky suw bulan wagtymyz kömek etjek bolýarlar da. Gel beraber elimiz bilen iteldi. Kömek etjek wagty käbir opozitsionerlerimiz ortadan çykýar-da, ýok beýdip bulasaň bolmaýar, arka dönderdi. Käbir ýok gapdaldan goýberdi, käbir ýok ýokordan goýberdi. Şeýdip halkyň ünsüni bölüp oturlar. Näme diýe edip bilmejek bolsaň, goşulman otur. Hakyky edip bilmejek bolsaň, goşulman otur. O ikisiniň arkasyndan çykyp gürlemek her kimden başarýar. Sebäbi gürlenmejek söz hem galmady, aýrylmajak zadam galmady bäri. Nura da aýtdy, Murat Gurbanow ham aýtdy, Düýejem aýtdy, Muzafferow da aýtdy, hemmesi şu nirde opozitsioner bolsa şu taýda gatnaşan adamlaryň hemmesi efirde çykyp gürledi. Gürlejek zadyny. Indi diňe hereket gerek, birlik gerek, bir yumruğu urmak gerek. Indi bize o ekrana çykyp bir topar gürrüň etmene gerek ýok. Köp eşeğe ýük. Diňe hereket gerek. Indi bizim wagtymyz ýetdi, zamanymız doldy. Bolýa bular 30 ýyl oturypdyr da aşağı ýurtda. Bizem oturmaly 30 ýyl. Indi biz oturjak däl 30 ýyl. Biz otursak bizim çağalarımız näli durmuşda bolýar? Bizim geleceğimiz näli bolýar? Kim ýykýar bu diktaturany? Her kim bir tarafa çekse, bir ýüpü her kim bir tarafa çek oýnap oturup, diktaturaňam işine gelýär bu zatlar. Ay bolýarlar öz arasında bir ölüşüp bolsunlar diýe. Öz arasında bir-birini iýip bolsunlar bular diýe. Etjek bolsak niyetimiz bir bolsa, maksadımız bir olsa hemmemiz bir yerik cemleneliň. O kepler uçurup oyun oynanaýaly işler däl bular. Bu yurtdan bu yurda gidip kepler uçurmany bilýär ýaşulymyz sağ bolsun. Ýöne geli bilen ok, bolýa gelmesin. Hiç birisine de gelsin diýemiz ok. Ýöne Zoom protestasy geçirilýär malades sağ bolsun gurnanlara taňry alkasyn. Bärik samolyota bilete pulam tölen ok, ýa wiza üçin pasoýstwa da baran ok. Diňe telefon açýan Zoom'a girýän. Şu taýyk girip gürle bilen oklar. Näme üçin? Sebäbi olan YouTube'da ýurdu var. O YouTube'da ýurt kurup howada o ýagman duran buludyň nira ýagjagyny hiç kim bilen ok. Bulan YouTube'da gurýan ýurdu men pikirimçe şol. Ýagman duran bulut. On haýsy welaýatda, haýsy şäherde, haýsy döwletde ýagjagyny Hudaý bilýär. Onu YouTube'da gurup halkyň beýnini bozup, o vremini komitet bolýar, siz vremini komitet töretdiňiz, men ejemi kakam baryp o taýda kösep ýörler. Hany haýsyňyzyň vremini komitetiňiz kömek etdi? Bir topar yalan zatlar bilen halka aldamanda iyiliň güji, siýiliň güji diýe. Halk nirä gitse hemmemiz jemlenşeli, hemmemiz ortaga geleli. Nirde opozitsioner bar bolsa, ta mundan tutaly geldik Äriziz iňulusy diýäsde. Şondan tutaly çemen öwräsine çelli. Hemmesi gelsin bir ýerik. Bir sanam lider seçeli içimizde. Adalatly. Hemmemiz hem şoň arkasyndan şo bilen bilelikde ýöreli, halk bolup ýöreli ýöne, halk bolup. Ýöne bizim käbir opozitsionerlerimiz bagışsa, bular diňe prezident olmak arzu etdi. Diňe kreslony arzu etdi. Sebäbi wagtynda gowy iýip bilmediler. Wagtynda gowy iýip bilmediler, galan keminen prezident bolup iýjek bolýarlar şular. Ýöne oňa biz ýol bermeýäs. Bir diktaturadan doýduk, ikincisine ýol bermeýäs. Halk hereketi, Türkmen halky, ýaşlar diňe öňe. Bagışlaň biraz köpem gürledim. Taňry alkasyň söz bereniňiz üçin. Diňe öňe. Kim bize birleşse gelsin, birleşmedik şu ikisinin aňrysynda oturuversin. Men pikirimçe ömrüň soňuna soňýaly ikisinin aňrysynda oturýar. Bolýar, ýani şu wagtlarda tanky dinemeler hökman näli Farhat? Ýani biz bärde agdy birligi taýyr otursa şu wagt ýerinde. Yo menem de agdy birligi. Taňry alkasyn gelen üçin, goşulan üçin. Yani senin meňem aýdyşym ýaly goşulýan saňa yza ýol ýok, diňe öňe. Diňe öňe. Şoň üçin hem diňe öňe. Indiki sözü men meýalik berdi, beresim mele. Şolon biziň bir studentimiz Ukrainada koýaýtgan şol, ýalňyşmasam. Ýa, Russiýada. Russiýada. Hoş ellik meýalik berdi. Söz senden. Hoş gördük vatandaşlar. Salamu alaykum hemmäňize. Şu dowma ýygnaşanlara, tomaşaçylara. Menem özgelegimde näme diýin? Taýýarlanmadym bu gepleşige. Menem özgelegimde şu 5 vilayet 5 dogan. Oğlanlar Şiral Nur Muradyň aýtýaly şahyrymyz. 5 sormakdan yumruk ýasap düýpli hereket islerni ötüp gitdirdi görgüli. Menem Türkmen halkynyň var. Ýan kaýdylyşy ýarak bar bir şu
beýik maksat bar işiň düýbüni tutmak üçin zuluma garşy durup bir ata-babalarymız 5000 ýyllyk taryhy bilen tanalýar. O indi şolaňa ýüzüni garetmän Türkmeniň wara täzeden dirilmegi wagty geldi da men aýtjak bolýanym. Şeýlerikde geçenmäken ulurda oturjakka şeýlerak agdy ber bolalýan, hereket edeliň. Agdy ber ortak işimi de mugurna bar. Sag bolun. Melik erdi Taňry ýalkasyn, saňa da okuwda başarlar, üstünlükler. Saňa köýe barmaňy arzu etýär. Şöýerde biziň bir nememiz var, ay bölek bir aktivistimiz var. Siz senden ay bölek gepläp bilseň. Wassalam vatandaşlar, enejan sözleriniz üçin sag bolun. Vatandaşlarımızın aýdýan sözlerine goşulýan hemmesini goldaýan, ýaşullar, şu wagt diýip internetde virtual döwlet gurup her hil nemeler gurup welin onuň bize peýdasy ýok aktivistlara. Ýöne aktivistleriň kellesini çaşyryp bir ýol görkezlenäk. Biziň islegimiz, biziň arzumyz şu wagt opozisionerleriň birleşmesi. Şularyň bir bolup halka ýol görkezmesi. Egerde siz Türkmenistan demokratik ýurt isleýän bolsaňyz, naha size mümkinçilik, naha biz siz çağırýas, biz garaşýas, siziň goldawyňyza, siziň şul berjek nemeleriňize, sowetlaryňyza hemme zat garaşýas, goldaýas, siz birleşmäne çağırýaryn. Meni çağırýan şu wagt 60-dan göbrak adam otur ştaýda. Şuňa üçin birleşdik. Opozisionerler, pravozащитниклер, beýle guramalar hemmäňiz bileleşeliň, agzyberlik bolup şul diktatura garşy hakykatdan hem görüşýän bolsaňyz, eger hakykatdan hem görüşýän bolsaňyz, onda ştaýda görkeziň özüňizi ýol beriň, ýol görkeziň ýaşlara, menmenlik etmäň, şahsy öýkü kinäňiz arkaňyza goýuň. Bizim öýkü kin edip nemet oturup bilýäs bilen neme bolanok da bu. Bu ýola çykdyňmy sen şahsy meselelerini arkada goýmaly mysal üçin. Şoňaly halk bolup aktivistleriň adynyň, halkyň adynyň size çağırýas, size garaşýas, golda beriň, ýol beriň, sag bolun, enejan. Ay bölük sag bol, Taňry ýalkasyn. Gelen üçin Gabi Alero, sizin ýaş aktivistimiz Merdan öýtgen şoňa ady. Merdan Badrov. Adım familiyam Merdan Badrov. Assalamu alaikum bütün Türkmen halkı. Menin açacak zatlarım gata farklı da neme. Şu başka opozisiyalardan ya da başka bir gelmeyen ne şu başka meni tanımam şahsi olarak hiçbirini tanımam. Gürleştim arada sırada ama yani hiçbir уважение bile koymayan adamlar şolara bir neme geçecek olyanı. Şimdi 1. Ağustos'ta protesto oldu. Ya da bir başka yerlerde protesto oldu. Yani İstanbul'un içinde köpüsem şu öbür opozisiyalardan zaten ne yuvarlak stol var. Gelin dedik, gelmediler. Ne için kömek etmediniz? Madem sizin amacınız yani hemmemizin bir nememiz şu diktaturanı yıkmak bolyan mı olsa ne için kömek etmediniz? Ne için gelmediniz? Şimdi şolara bir sorum var. Hani ya özüm bir zat diyecek de olur. Eğer sizin yine şu opozisiya biz o taraf bu taraf diyen mi olsanız özleriniz arkanızda şunkuyalı adam bar bolya diyseniz gidin onda bir gün bize bir protesto edip görkezin bize size o yine şularam opozisiya diyeyin ne? Bir gezek bir protesto yapıp görkezsinler. Ondan sonra men onlara evet sen ettin yani doğru diyecek. Dine internet ulamının üstünde oturup dine görülüyor yani. Ama görkezen zadı yok. Görkezen hiçbir zadı yok. Yani YouTube'un ya da ne internet ulamının içinde oturuyorlar. Aydınlatıyorlar. Aşağıdan oturup halkta sadece komentarya yazıyor. Görkezecek bir elinde bir zadın yok. Niye? Çünkü ya zaten. Halka ağzı birleştirme yolda ne mi? Biraz bir neme olmak lazım. Otoriter sisteme olmak lazım. Yani bir sisteme olması katı malumu burada. Ne?
Bir de bir zat diyecekler. Şu wagt, yani şu wagt DVT'den başka bir cemgeçilik kurama ya da Oğuz Derneği'nden başka bir cemgeçilik kurama var mı? Yok. Bir şifrenin altında hemmemiz hem bir hareket edip bilerse hemmemiz bir hareket etmemiz gerek. Ama bu zatların bir siyasi taraftan ya da ne bileyim her taraftan bir kömekli ya da ne eldeyin demen Türkmençe hemen kategoride beraberliği saklayan bir zat olması gerek. Yani bir sistema. Biz sistema bu zatlar bolanok. Ana 33 yıl diýäňizde 33 yıl ýaly mümkin zat bolmamış. Mundan soňra bolanok. Yani ýandaklarda kusura baksın bakmasa da umurumda. Yani bir sistema bolman soň ne şonki bir hareketine devlete bir hareket yani dışarıdan olsa da sesini duyurup zaten. Bir sesini duyurmak için yani indi şonki altyşını resmi taraftan görüşmek gerek, değil mi? Resmi taraftan görüşmek için ne yapman gerek? Dernek var elimizde. Ne? Hareket, devlet hareketi. Bunu ileride siyasi partiye da dönüştürebiliriz. Yine Allah Murat Rahim Payta halkı biriktirelim, zat edelim. Ama biz bir bolmadıktan sonra bu zatlar başarıp bilmezse bir şifrenin altında hemmemiz bir bilim bolmadıktan sonra bunu başarıp bilmeriz. Şu taýda bir ruhsat berseňiz men çalaja bir goşmaça bir neme goşmak isleýän ýa-da berseň. Ýani maksadymyz tanqid etmek däl, maksadymyz ne halkdan gelen sese de gulak beriň, halk birleşmek isleýär, birleşmeňizi isleýär. Şoň üçin görýän tanqidi belliklerini aýdýar, şo taýdanam özüňize sapak çykaryňdanym diňe ekranyna däl hareketde. Yani hareket müňmede gaýtalarynda da peýdasy ýok, bir zat eger meýdana çykyp hareket görkezmejek bolsak diýip manyda agzy birleşeniň bilen halka görkezeliň. Şeýsek beýleki Türkmenistanyň içinde halkymyzam daşarutdaky Türkmen jemgyýeti, Türkmenistan halky özüne ruhu gollaw tapar manysynda şu wagtky gepleşimiz. Yani haýyşnama ýaşullarymız halk sizden edýän işiňizden gollaýanam bar, näýle bolýanam bar, şondan özüňize sapak çykaryň manysynda. Ýok, şu halda düşünüp ýaşul, şu ýaşul sözüne eşidende men deja boldum. Z kuşağı diye bir şey var da. Z kuşağının herhangi birisinde Türkmenistan diýse umurunda bile değerler olan. Yani liderler diýmän de apaysa zadında da indi sadece TikTok'ta ya da orada burada platformalarda özünü görkezip zat etdiler. Ne bizzat özlerine yüzlerine. Bir elinizde tutan bir almaňyz barmy sizin? Özüňizde bir eden zadyňyz barmy? Sadece sosyal platformadan başka. Bir de görkezin, yemin ederim görkezin şu bir protesto edin ya da başka bir zat edin. Eğer görüşen olsanız bize suud edip verin, onda diýeli siz yani görüş etdiňiz. Bunu bileli bizde. Ýöne boş. Bir de bir zat diýjekler, şu ýöne öz-özüňize bir şu liderler mi näme bolsa da öz-özlerine bir gömülük berip egosunu tatmin etmän bilip başka nasamjeli görüşen liderlere, nasamjeli bu yol için ömrünü veren adamlara hapalık atmaň. Edip bilseniz hapalık atmaň. Özüňiziň haýryňyz ýok, başgaları da hapalık atmaň. Yani bu da haýyşym olsun sizden. Yani edebi dilde diýeýin men size. Çok köp sağ olun. Başka da kendi sorularım vardı. Vaktimiz biraz kısıtlı. Alçak zadım kendi. Vaktimiz biraz kısıtlı. Başka adamlarımız gepleşsin. Köp sağ olun. Sağ ol Merdan. Sağ ol. Taňry alkasy gelen üçin, gatnaşan üçin. Inniki sözü men Dewran Imamow bereýin. Dewran Imamow söz sizden. Salam vatandaşlar.
Gowum ýagdaýlaryňyz janyň saman işlep saman okap bermişsiniz. Meniň hem aýtjak bolýan zadym şu Taýda şu mitinge şu Zoom protestini gurnan adamlara, gurnan aktivistlerimize köp sağ olsun aýdýan. Birem şu Taýa gatnaşan opozisiýon hereketimize, birem aktivistlerimize, birem vatandaşlarımıza köp sağ olsun aýdasym mele. İkinciden hem aýtjak zadym şu opozisiýon hereketi, aktivistler hemmemiz bir ara gelip toplanıp ağızvir olmamızın vakti geldi mi ki diye fikir etken. Bizler ağzalı olsak biz yine diktaturan yengip bilmeriz. Bizim maksadımız bir biz özümüzün fikirlerimizden, şahsi fikirlerimizden dışarıda toplanmak bizim maksadımız. Şu Taýda bize ağızvir olsak bize hiç bir güç daştan işten bizi yengip bilmez. Onun için hem diktatör rejimini biz yengmek için ağzıyır olmak zorundayız. Vatandaşlardan bu Taýdan seslenen biz ağzıyır olyaz. Nesip olsa inşallah bize koşulmadık opozisiyon hareketlerde koşular inşallah. Olaran bizim ağamız, olaran bizim vatandaşımız, olaran bizim Türkmençiliğimiz. Onun için aýtjak bolýan zadym diňe ağızverlik olsa hiçbir güç ağızverliğin önünde durup bilmez. Onun için vatandaşlar ağızver olaly. Başka da aýtjak zatlarım şu Türkmenistan'da gıynalıp gören halkımızın biz berde doğan güneşi bizden güýç alýarlar. Köp vatandaşlarımız Türkmenistan'ın içindeki vatandaşlar. Onun için biz hareketimize devam edeceğiz. Hareketimizi hiç açan izah etmeyeceğimizi biz bu Taýdan vatandaşlarımıza söz veririz. Biz vatanımız için yola çıktık ve canımız çıkança izah dönmeriz. Sağ olun bana söz vereniniz için. Devranım sağ ol. Söz gelen için, gatnaşan için Ulokan Taňryalkysyna aýtýan inniki sözü men Bayram Türkmene beresim gelýär. Bayram söz sizden. Салам алейкум. Здравствуйте всем. Мен орусча айдайын, окей? Оля? Айдайын. Да. Сейчас очень ситуация плохая в Туркменистане, и очень плохо народу, поэтому нам нужно объединяться всем и надо дела делать уже, спасать наш народ. Всем остальным лидерам прошу вас между собой объединяйтесь, потому что есть чаты. И, как говорится, с каждого вилаята есть своя группа. Вы объединяетесь. Мы простые люди, активисты, как говорится. Мы вас поддерживаем, финансово поддерживаем, лайки ставим. Вы сами между собой каждый раз имейте связь, как говорится, в любой момент. Вот. Потом хочу сказать огромное спасибо. Реально, кто действует, я вот вижу, да, Мурат Курбанов, он действует. Он ездит в каждый город, в каждую страну. Как говорится, ДВТ партия, она расширяется. Все присоединяются. Вот. Кому нужно, иншаллах, все будет хорошо. Всем сабыр. Вот. Берегите себя, особенно активисты, которые живут в Турции, потому что это очень жестокий режим. Вы берегите себя, я хочу сказать. Мы-то здесь, в Америке, в Европе, более-менее. Вот. Все, спасибо огромное за слова предоставлены. Спасибо. До свидания. Спасибо, Байрам, то, что вы присоединились в наш Zoom. Огромное спасибо вам большое. Şöyle kime ne diye bir aktivistimiz var. Kime ne söz sizin? Alo, kime ne? Yok, olam efirde o tür yönü mikrofonu üçüyken. Onu men sözü Süleyman'a vereyim. Süleyman söz sizin. İsteyiniz mi? O eşitip dur. Assalamu aleyküm vatandaşlar. Ben yani çoktan beri girmedim böyle Zoom katnaşıklara. Öğren şat sizi berde
görmem için. Yani benim daha içe geplerim budur. Artık yeter yani böyle herkes tek başına gezmekten. Yani bir araya girelim. Bir ayda bir geçte yaşanıyor. Şu bir beş parmağımız bir yumruk gibi olsun. Yani birleşmesek hiçbir şey olmaz yani burada. Bir de bu yaşlara ayda bir geçesim geliyor. Berde işlep dururlar. Bugünkü günü bile yaşap dururlar. Sigortası yok, şey yok. Sen az mesela gittin Türkmenistan'a, yaşın 25, 30 oldu, 35 oldu. Senin ne sigortan var, ne pensiyan var. Ne hemşe edeceksin? Tamam, öyün aldın, cayın aldın, tamam, maşının aldın. Başka ne hemşe edecek? Yani artık yeter dememiz gerekiyor buna. Hemimiz bir araya girelim. Az birliğe başlayalım yani yavaş yavaştan. Ну, я, короче, не так уж и красноречив. У меня все. Спасибо всем большое. Дальше. Bayram spasiba. Tanrı halkasın gelen için, katlaşan için. Ha Süleyman, inniki sözü men Bayram alalife vermek isteyen olan bizim var körönden aktivistimiz. Bayram söz sizden. Selamun aleyküm arkadaşlar. Homer deylenim. Men azıcık balnoya gıyfiyaz keprecek. Hem grip hem elimde öldürdüm de. Geçmiş olsun. Görüp otun katı degenler şunyalat olması yani dilik koymalarla devamlı hareket edip güçlenmek gerek. Verdim o müdür hiç kim bu adam. Hiç kim en or korkak vatır. İşte da ulu güçtörebilse koşun topun al kaç gidebilecek adam. Adam seyredip gördüm 5 milyon halkı aramak kastaneden verdim o müdür falan tokumur. 100 adam badır ya yoktur. 100 adam bir hocalık getirmesi. Adam korkuğun barpetanı ünlüler görün geçen yılki korona zamanından verdim o müdür eline stan olan yollarını ayağa uğranın verdim o müdür vatan programındaki çıkışlarına seyredin yüzü vapşa yitködüydü. Önkü gülüp öğrenciydi o. Ondan sonra öyle diyen ol portaldan iten ol neme uğraş gitti. Aktivistlere de uğraştı. Yani ömründe mi niyale nemeni görmedi o adam şu halkın ayaklanıp ödünü karşısına duracağını görmedi o adam. Nememiş ertir ünöten arkada o Nuriş Kamur kovsedi var. Niyaz hadiyetti. Teleydir soksamın bekterdarım, radyan soksamın bekterdarım, inni ütü sokmana da orkken niyatta fahir. Şulam son yani. Giyeceğini 24 saat arkada o manatı ne mi? Arkanda dağ yal olmalı. Haydi halkın arkasında haydi grajdanın problematının arkasında dağ yal oldu. Haçan nirde? Ya arkada mehribanım, kahramanım deyip çapakçılar var bir sürü. Diymeyen neyse. Kahraman dedi onu yal mut mu yani? Bedava mı? Yani her kime paylan. Yani mın yal maskırasılığı getirdiler Türkmen. Mın yalan olmaz. Şu Türkmen İki Türkmen bir hikmetini dinlemediler. Şunun için. İki Türkmen bir yerik gelse Türkmen içine şu kötü gelir. Şu taydan ayrılıp dağılıp gitmez. 30 yıllık ne tecrübe de şu. Bir de yani çıkan adamlar bir yıl tecrübe. Başla. Sözlerim için sağ olun. Başla. Bayram sana da var geçmiş olsun. Allah derim şifanı versin. Menem şu aydıların hemmetine koşulgan ve şu yerdeki oturan yaşlılara yüzlengen. Sizin hem vaktiniz geldi. Bize bir aşağıdan çıkan aktivistler hemmemiz yaş. Sizin 30 yıllar yemeğiniz vardır, tecrübeniz vardır. İnni şu ödünüz var çıkış etmekten yadamadınız mı? Gelip sizin bize koşulun inni. Biz prastoy adamlar, biz prastoy yönü halk biz. Bize koşulma vaktiniz geldi. Şunun için hem bize koşulmanızı aytacağız. Koşulasınız gelse ara yine halk hemmemiz arkanızda. Siz bizim arkamızda olmasanız halk olarak. Koşulmasanız ama onda siz öz yolunuzda devam edin. Yönü bizim yolumuza çıkmayın. Biz özümüz halk olup özümüz yurdumuza gidersem, yurdumuzu alarsam koşulmayacaklara mara gelip koşulur bize. Yöne siz 30 yıllar nerede oturan orsanız şu yerde oturmanız devam edersiniz. Biz size almart şoman.
Aydar biz sizin yüzünüze. Siz bize şey diptiniz. Siz bize de şey deyiptiniz deyip. Ana ondan son gatini biz görürüz mi ya siz görürsünüz. Musa siz burada da çok olyan söyleyen size söz vereyim. Yok maşallah diyecek bu. Doğru ettiniz. Söz aydık geçen şerde başlayan isgurtleme oldu. Ayday. Şu halkın umidi gittikçe düşeceğine için dışarıdaki siyasi toparlar yani aktivistler birikmen her bir yerde tozana urvan olup görülür. Halkın neyme diyene Bermumet oğlunu koyacak, Serdar Bermumet koyacak diye mi sonra amtalı uğradı. Halk sonra neme ver uğradı. Sebep ne için dışarıdakiler biri bilen o, hiç sol bilen o. Biz sol diktatör yıkacak olsak Bermumet'in karşısına aktif projeli siyasi topar ve güçler ötmeli biz. Olaya geli Türkmenistan'ın kanununa göre 40 yaşı doğulan, yukarı ilmi bolan, Türkmenistan'ın rayeti, Türkmenistan'ın prezidentliğine dalaşkar bolma mümkünçülüğü var en düzgünü. Sonra kavat delen adamı öne çıkarıp sonra arkasından ullokan nemeni güçler ötmeli. Eyçek beyçek ulan bolan o projekt etmeyen Türkmenistan'a varında sudat edecek. O huzuruna badat edecek, polisiyada badat edecek, goronlukta badat, alımda bu, bilimde bu, sağlıkta bu. Konkretni proje üretme. Sonra halk ananar, sonra halk arkana düşer. Sonra halk arkamda alabilsek, Bermumet arkanı oğlundan koy bilmeye şutay. Bundan sonra isteyen ne de bilmeye. Ne için? Karşısında ulu güçler avatıyor. Şu gücü dördürsek biz, in ulu başarımız şu. Yani, tek mu devamı ken vatalı. Yani şeyler acayip bir daha çıkarmalı orta. Her kim drone yerine, oturan yerine elinden edecek böyle. Biri bilmem helak korkuyor. Kim kimden öykül yapıyor. Bunu kaçana açan devam etmeli bu. Niye açanlı? Başarın işimizden mi olmaz? Ben Muhammed yine orada tahiş edecek aktivistten köp düşüyordudur. Şeyh-i Müftü'ydü. O maksat Türkiye ne dedi? Denlemen bu gücükler. Bizim bunlarla işimiz yok. Bunların eyesi bile işimiz yok. Bunlar bu projekt sizin üstünüze gıyırdıp ecevacı koyma namusuna deyip sen psikologiyanı üyt götmek, son ödünü ünüsü çekmek, etse işin ettirmezlik bulan maksadı. Şuna düşünün kahiş. Nereden canette de, nereden geplese de ünsüz vermen halkın öz cevap verir. Doğru iş etsen halkın özü görüyorum. Halk sana yeçilige mette halkın öz cevap verir. Kahiş sizden. Ünsüz vermen şolara. Onlar bu lokan projekt. Bizim ünsümüzü yollan savunmak bulan maksadı. Köp sağ olun. Yine canım Sağ ol bayram yine Aydar'ın için. Ayday Nur Ay. Nime Ayday'ın ilk sonku cemleyici öz pikirmi. Türkmenistan şu var yangın yeri. Türkmenistan'ın içinde ot yangın yeri de adamlar garılıp dur, kötönçlük, gıççılık, kıyınçılık. Şu atların hemmesi bizim Türkmen halkına ulu ziyan verip durunu görüp dursunuz. Olur sesini çıkarsa olur türmeye basıp dururlar, olur köseyeler. Yani şu atlar hemmemiz görüp dururuz. Yani nem çünür şonlu da opozisyon toparlar ve şahsi kişilik bahbitler sebeple şol halkın kösönmeğinin üstüne bir udaran bular verip dur. Yani eğer siz halk için çıkan olsanız onu siz halkın isteğine göre hareket etmeye borçlusunuz. Eğer borçlu olup edebilmeyen olsanız, onu gayret edin de ekranlardan gidin gün olup, nire gideceğin olsanız, gitin ekranlardan. Eğer halk çağıranına, halkın yanına görünüp bilmeyecek olsanız, siz neyme hususi kerhane açtınız mı? Hususi kerhane için geldiniz mi bärik? Peyda şahsi bahbit biznes için geldiniz mi? Yok, halk için geldiniz değil mi? Onu halkın isteği birikmek mi? Onu halkın isteğine göre de hareket etmeye borçlusunuz. Eğer ol ile böyle diyecek olsanız, toleriyatlar diyecek olsanız, onu gayret edin. Ekranlarda görünmeyen, inhaşular sizin için final, halkam şulatlar finala salıp otuyor. Yani en azından aydı şeyali, şu finalda da geçersiniz ya da geçmezsiniz, ol sizin elinizdeki ihtiyar. Şu yanın yere eğer halas etmek isteyen olsanız, ağzı birleşimi görkezeliyin. Kim ağzı birleşip bilen olsa yine görürsünüz ya 60-70 adam var şu an. Bir Zoom nemen geçirip oturuyoruz, arasında protestler geçirdik. Yolların açılma için meydanlarda da görüşüldü. Elimizden gelen edilip dur.
Ýöne şol birinji mektep, birinji klasdaky ýaly bir ýükü bu howa tarap çekip dursa, balyk deňize çekip dursa, bir gurýere tarap çekip durjak bolsa o ýük ýöremeýär. Şonu bilýän, şonu biziň geçikligimizden öwredilen zat şonu hemmemizden bilýär, gynan saňam şoňa görä hereket edemzok. Значит, biziň ýalňyşlyk özümizde de bar. Şo ýalňyşlykly düýetmek häzirem giýişdäl. Şonuň üçin beýleki toporuň ýol başçysy hökmünde görünýän adamlara çağırış edýär. Eger şundan beýlek şu halkyň çağırşyna goşulyp ses bermejek bolsaňyz, biz hem sizi boykot eder, efirlerinizi hem dinlemeriz, efirlerinizi dislike etmezsiniz. Hatta hemme watandaşlarymyza da çağırış edýän dinlemeýän halkyň üýşen ýerinde şolaryň bolup bilmejek bolsa, onu görünmesinler efirde. Efirde de görünmesinler. Halk bilen şolar adam. Hemmemizem halk bilen bile adam. Öňdäki toporlaryň hiçsiniň peýdasy ýok eger halk bolmajak bolsa. Ana şonu bilin, köp sag bolun hemmeňize, minnetdar. Sözümüz Indi Mr. Kışpirovska verelim sözü. Bir minut bir zat eger şu başka bir opozisiyalar birikmeyecek olsa, buların amacı ne olduğunu biz zaten bilmiyoruz. Eğer bize gelmeyecek olsalar, biz bunları hormat koyamız o. Nasam diye, men öz şahsadım hormadan koyacaklar, şu adamlar uvaca dem edecekler. Özlerinin näme edip görenini bilmeyen adamları men ya da halkımız inancını kaybeder. Çok sağ olun. William Yerdan, spasibo aydan üçün Mr. Kışpirovski söz sizin. Assalamu alaikum hormatly watandaşlar. Ona amar aytsanız. Assalamu alaikum hormatly watandaşlar, hormatly suwma gatnaşyp oturan hormatly aktivistler. Şuýda bir söz aýdasym geldi. Ýaşlarymyzyň aýdan sözü var, ata-babalarymyzyň. Ulu başlar kiçi işler diýe. Bizim ullarymyz şeýde otursa, Sapar Klimov, Halmurat Söyünov gelmese, koşulmasa, pikirini paylaşmasa, hatta pikirini aydayan ýagdaýynda da halk düşmany edip çıkarsa, ýaşlar näme etmeli? Ne sorak? Näme etmeli ýaşlar? Iň bärkisi adam bilen intellekt ýagdaýynda uwaşene bilen gürleşmeni bilen aklar. Bir hakda gürrüň aýdylsa, o geç sakkal jurnalist sumagy diýen delmi? Angliýadaky pelançan diýen delmi? Şwetsiýadaky pelany delmi? Adamın intellekti, şahsiyetine göre at vermeni kiçeltyen adamlar, özüne kiçilik bilen adamlar. Biz yaşlı deyip şonda da hormat koyuyoruz onlara. Ne boluş bu? Şu mu yaşlılık mertebeňiz? Bolup bileniniz boldunuz şu wagtda çelli. Bizim hem aramızda, öz aramızda aktivistlerin arasında dava bolýar. Misal üçin, ana arada studentleri gozgamaly deyip mesele çıktı. Ben aýtdym, studentlerin ejes hakysy ýokmuş olaryň dedim. Sen aktivistler goldamalım dedim. Sen şol sözü aýtdyň deyip Kaşpirovski sen halk düşmanı deyip yazmadı meni hiç kim.